Ey cemaatlar, ey mümin Müslüman doğullar, ey hacı dädeler, ey gülyalı jawan oglallar, dinimizde Allah'ın yanına söýgüli zadyň biri kän-keplemesizlikdir. Dinimizde söýgüli zadyň biri kän-keplemesizlikdir. Ey haja gitjek, ey pirlere gatnayan, ey hücrelerde mescitlerin eyvallarına oturyan, ey mescidin kaflarına oturyan, ey musulmanlar, öýdäki geliller, tükallerde oturýarlar, ayetlarda oturýarlar. Dinimizde söýülýän zadyň biri kän-keplemesizlikdir ha. Allah söýýän nädir ha kän-keplemelik? Kän-keplemek dip näme aýdylýar? Alan aýdyp berer inşallah. Ey cemaatlar, ey sawatly dogullar, ey ilm zamanına ýaşaýarlar. Tarihta şu geçen adamların tarihinde bir büyük evliya adam, büyük alim adamı tarihte evcik bolanını şuna näme diýen bolsa gowy. Bir büyük alim adamı evcik bolsalar şu alim adam bütün ilmi känti çuňyrdy diýilmeýe. O öz ýerine otaýy. Emma Turan'ın aýdylanan çyn büyük alimleri ewellerine näme diýär diýsene tarihta kän-keplemezdi diýär. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sıfatlarının biri kän-keplemezdi diýär. Tarihta bir büyük adam, İslam'da bir büyük adam ewjek bolsalar, medih etjek bolsalar kän-keplemerdi diýerler. Merce taklidimiz büyük İmam Azam Ebu Hanife dünyadan geçenden sonra en ulu şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. İmam Azam Ebu Hanife'nin en büyük şagirdi kim? İmam Ebu Yusuf. Dünyanın musulmanlarının üstünden qazi olup duruşu İmam Ebu Yusuf. Ohum Harun Reşid Ebu Hanife'ni görmeyenlerde ey Ebu Yusuf diptir. Ebu Hanife näcir adamdı diptir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näcir adamdı diptir. Ey Ebu Yusuf, Ebu Hanife näcir adamdı diptir. Büyük şagirdi neçe yıl evine çökü düşürüp Ebu Hanife'den ders alıp ağzını vüddep, yüzünü vüddep, yetimlikte ululan şagirdi enesi Ebu Yusuf'u işte koyyanmış, işin epberip kaçık gidip Ebu Hanife'nin yanına yüzünü vüddep alım alan şagirdi Ebu Yusuf näme diýipdir. Büyük dağyal alim olandan sonra yine gaýta başlayın. Harun Reşid soraptır. Ey Ebu Yusuf, senin ustadın Ebu Hanife näcir adamdı diýipdir. İmam Ebu Yusuf aýdypdyr, men ustadım Ebu Hanife lem yekun sarsaran kän-keplemeýärdi diýipdir. Kän-keplemeýärdi diýipdir. Kän-kepleýän adam Hudaýyň ýanynda hiç makamy derecesi ýokdur. Kän-kepleýän adamyň dini kamillendir. Kän-kepleýän nidigi näme diýdiňi? Kän-kepleýän nidigi hemmämiz bilýär kän-kepleýänler. Bir adamlama şoňa sataşsaň ýa saňa bir kefaýt ýa senden kepçikçik bolýar. Belli da şo kefiň öýjügi da şo. Hudaý şonu halamýar. Kep gerek bolsa şoň ýanyna baramaly. Dek oturmaya, Hudaý şonu halamaya. Tövbe etmeli şol adamlar. Tövbe etmeli ve hemmämizde şolardan bolmajak bolmaly. Şol adamlardan bolmajak bolmaly. Haja gitjekler. Hotellikade 3 gün 4 gün wagt boş bolýar. Ýaş oglanlar, gülýanak oglanlar. Bir tofar gülýanak oglanlar ba, şuma hal şu meclisi ýok. Soňram kanallaryň üstünden zept bolupdy, şolaryň üstünden Tehranna
ya maşatta, ya öz işleyen yerlerine, ya kargalarına şu gurrunlar tiki kulak asyalar. Şu kulak asyan doğan çıklam. Allah nasip edip hacca gitseniz de otellerde kade 2 gün 3 gündür bikar vakt bolýar. Şonna otelin salonuna o kerwan beyt kespe o qadini wörün hey o ruhanini wezden ol ahunna bul kesberşin dip de hacın üye gelmeken sogaplyň yeri dük gaydama. Üye gelmeken boş gaydama kiysen etegi yırtık bolsa kiysen etegi yok bolsa üstünden buğday gıysan durarmy? Durmaz. Kiysen silkatde boş gaydama üye gaşyn. Bir direktattır kan keplemeni öğrenmek. Fuzul olmak. Araplar da şuna fuzul diye, kan kepleye. Şunu görsem dik oturmayada. Ya sana bir zat diye ya senin bir kefeşçik bolýar. Hudaýşyn halamayada. Bir toparlar ba daşından gözdeňde kan keplemeyen adam ha daşından gözdeňde. Ya zinany ya erka adam. Daşından gözdeňde hep puhara. Emma oğrynça her kepçi adam. Hudaý o ahlagy halamayada. Hamana o ağaç keplenşik bolup kan kepçik ya da sen kan kepledi oturt ya da. Wagtyň güýmeýär. Hem öz wagtyny güýmeýär. Hudaý men halamýar. Allah Taala bir ahlagy halamýar. Hudaý Taala bir ahlagy halamýar. Tarafa aydyp bilmesen zeft bolupdy, şunu eşitdi bir 3 dagyga. Görýän tarafy ötmese oturşma, ýanyna barma. Dinine zerer çekersin. Yani kursagyň nury azalar. Hudaýdan daş bolarsyň, Allah ýakyn bolup bilmersin. Ine kan keplemek diýip şoň aýdylýar. Imam Agzam Ebu Hanifany şagirdi aýdypdyr da. Men ustadym kan keplemerdi diýipdir. Yani gerek zat kepleýärdi, gerekmejek gurrunu giyirmerdi. Çynçyp durmardy. Dik oturman duran adam dädi. Hiç kefi idarlap duran adam dädi. Ey cemaatlar, ey musulman doğançıklım, qadim beyik alimlar, qadim beyik halifalar, beyik musulmanlaryň üstünden gözleýärler, yüzükleri varmıştık, şolun yüzükleri muhur basýarmıştık. Şu mahal muhur basmaýarmy? Haýsy idaraň muhru bolsa, şoň üstüne haýsy idaraň muhrudygy ba, şol adamyň da, şol riýasatda oturanyň da, şu müdiriýetde oturanyň da ady bar da. Imam Agzamyň da bir muhru barmışdyk. Bir zady muhur basşak bolanna. Muhurna näme ýazykmışdyk Imam Agzamyň? Talibi ilm bolypdyrmy? Ýok, onu ýazmandyr Imam Agzam. Imam Agzam özüniň bir muhru barmışdyk. Şonu basýa, näme ýazyk bolsa gowy. Imam Agzamyň muhruny qulil hayra we illa faskut. Ya qawyny keple ýok-da dymdyryk otur diýipdir. Şonu ýazyp goýupdyr. Ya qawyny keple ýok-da dymdyryk otur diýipdir. Ya qawyny keple ya dymdyryk otur diýipdir. Qulil hayra we illa faskut. Qawyny keple ve illa faskut sukut. Ah Allah cennet-i firdevs versin. Mahtumuli şan näme diye. Ey bu gurrunları talab elen yazılmaly gurrunlar, öýlerde icra bolmaly gurrunlar. Kerwanmaşlar muhterem ruhanilerden Allah için isteyen Käbäň daşyndan aýlanmany öwretçiler ýani qış ahlaklarda öwretsinler hacılara. Bu beyliki yerlerde de bayet bu gurrunlar her merasimlerde, her üýşmeliklerde, hücrelerde, mescitlerde, öýlerde gyýylyň arasynda, oglanlaryň arasynda, saçagyň maşynda terbiyet berilmeli gurrundy. Şol din gurruny. Imam Agzamyň muhry şoňmuşdykda. Qulil hayra we illa faskut. Ya qaw keple ýokda oturdymdyr diýip. Mahtumul işan näme diye. Talab bilen ýazyp goýmaly. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bolupdy. Billigiňçe madam ýaxşy sözlegül, ýaxşy söz tapmasaň otursam bol.
Oturup sanmalla diptir. Näme çekiplecek bolup ýörtipdir. Näme di diniňe zarar berjek. Näme di Allah'dan daşlygyňa beter daşlatjak. Kimin mohrunnamışdyk şi? Ama Magzam Ebu Hanife'nin mohrunnamışdyk. Qawyn keple ýohda otur keplemäni. Hulasa dinimizde ey cemaatler Hudaýyň dostlary kan keplemäni halamaýanmışdyklar. Kan keplemekde ýa aýtyp geçdik näme diýin. Kepçi bolmak, tejessüs etmek, palany nämet ýa, palany nätdi, palany beýle bolly, palan beýtip gezipdir. Ol eltisi beýtýänmişdik, gaýnanysy bijiremişdik, ol ahun bijiremişdik. Näme? Bir direk ýönüp kepin ýygyny da. Din adamlarymyň gowurýan näldir? Ama Magzamyň yeni bir şagirtleriniň biri var ki bir minberde kan agdally adyny. Kim? Hazreti Abdullah ibnül Mübarek. Birun merizmiş, merizhalmış, sırqawlap yatanmış. Şonu bir soramany bardyr, baran adam da kan kepleýänmiş. Sakada oturan ýanynda. Palany näme, palan bir direk bu kan keplemänni sın Hudaýy alim adamly gowurmýar. Nämetçe halkyň gurruny bilen dip oturuberýärler. Abdullah ibn Mübarek meriz ýaty, sirqawlap ýaty. Soramany baran adam keyfi köp sakyrda oturan ýanyna. Abdullah ibn Mübarek münäzir otaqdan qawjygyny bilmär. Ahir iş bir toğurla dipdir, gelinni bitir, kan kepleýär dipdir. Bahir yüzüne yine aytıp bilmeyenle, o adamla da, derman adamla da. Ol adam yine düşünmeyeni, diptir, kafini olpla otura elliptir, kıcığımıza oturuver elliptir. Hazreti Abdullah ibn Mübarek aydıptır, görse beter düşünsüz adam, kafini kulplamağa qav diptir, yöne şon gayrat et, taşından kulplak gida diptir. Ödünde taşırık çıktı gittiydik da ama. Kafini kulplacak diýänine gowdat dipdir, ýöne şol gayrat et taşyndan gulplak gidiber dipdir. Hudaýy için imanly gowa adamlar kan keplemäni halaýanlardylar.